Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 9-njy awgustynyň aksanyna Awganistan Türkmenistanyň satyn alýan elektrik togynyň möçürini artdyrmakçy. Türkmen ýaşlary Belarusda bilim almagy uly isleg bildirýär. Dünýäniň iň giň köprüsini gurýarlar. Sangiza Bagtiýarowa bürünç medalyň eýesi bolýan habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişden seredip geçelim. Awganistan Türkmenistanyň satyn alýan elektrik togynyň möçürini artdyrmakçy. Awganistanyň da Awganistan Birleşen Şerkat kompaniýasy Türkmenistanyň elektrik üçinçiligini 110 megawatdan 220 megawattaça ýetirmegi maksat edinýär. Ariana News habarlary gullugynyň habaryna görä, bu barada Türkmen Energo Dowlat Elektr Energetika Korporatsiýasynyň işgärleri bilen Awgan wekilleriň arasynda geçirilen gepleşiň başynda pikir alşyldy. Türkmenistanyň Hirat Nur ul Cihat bekadine elektrik togyny iýermek ilatyň ýaşaýyş durmuşyny gowlandyrmakda möhüm taslama. Bu taslama Demirgazak Universiteti elektrik togy bilen baglanşykly meseleler çözer. Awgan tarapy bu möhüm taslamanyň gysgaly durmuşa geçirilmegini gollaýar diýip Dabis kompaniýasy resmi beýanatyny belleýär. Ýergelene belesek, bir neçe maýygoýjylar Hiratyň ösen senagat we möhüm logistika merkezi bolan welaýetdigini belleýär. Welaýetde Awganistanyň esasy gowy portlarynyň ikisi ýerleşýär. Türkmen ýaşlary Belarusda bilim almagy uly isleg bildirýär. 2023-2024-nji okuw ýyly üçin Belarus Respublikasynyň 23 ýokary okuw mektebine 330 Türkmenistanyň raýaty okuw üçin çakylyk aldy. Bu barada Belarusyň Türkmenistanyň elçihanasy tarapyndan ýaýradylan sanawda belenip geçilýär. Belarusyň ýokary okuw mektepleri üçin kabul ediş mögsümi tamamlandy. Türkmenistanyň raýatlarynyň köp bölegi Belarus Dowlat Uniwersitetining Sahyr-Fadyna Halkara Dowlat Ekologiýa Institutynyň has köp isleg bildirdi. Bu institutda 92 Türkmen dalaşgyary ýüz tutan bolsa, Belarus Dowlat Uniwersitetinden 79 raýat ýüz tutdy. Türkmen raýatlarynyň isleg bildiren ýokary okuw mekdepleriniň ýene-de biri Kupal adyna Grodnin Dowlat Uniwersiteti boldy. Bu bilim ojagy 35 dalaşgyar kabul etdi. Skarina adyna Gomel Dowlat Uniwersitetinden bolsa, Türkmen ýaşlarynyň 30 ýüz tutdy. Türkmen raýatlary 6 lukmançylyk, 4 texniki, 3 agrar we 7 köpügli ýokary okuw mekdeplerine resmi namlaryny tapşyrdylar. Soňky maglumatlara görä Belarusda Türkmen ýaşlarynyň 6000-den gowragy bilim alýar. Dünýäniň iň giň köprüsini gurýarlar. Hataýda gurulýan awtolog we demir ýol geçelgesi dünýädäki iň giň köprü bolar. Geljeki köprüniň ýeni 68 metr, uzunylygy bolsa 3118 metr bolar. Häzirki wagtda geçelgäniň daýynçy tünleriniň guruluşy alınıp barýar. Awtolog we demir ýol geçelgesi Ninbo we Çawşan şäherlerini birleşdirýän magistralnyň esasy taslamasıdyr diýip Başaýy Aziýa diýär. Awtolog ýolunyň guruluşy 2028-nji ýylda tamamlanar. Şondan soň Ninbo bilen Çawşan 26 minutda geçip bolar. Demir ýol köprüsinde otlar sagat 250 km tezlikde hereket edip bilerler. Ýyny 6 zolokly awtolog köprüsü bolsa sagatda 100 km/h hereket etmäge mümkinçilik berer. Sangiza Bagtiýarowa bürünç medalyň eýesi boldy. Belarus Respublikasyna dowam edýän garaşly dowlatlaryň arkalaşygy ýurtlarynyň ikinji oýunlaryny Türkmen ýygynysynyň türgönleri 7-nji medalyny gazanmagy başardylar. Agratletika boýunça 87 kilogramdan ýokary agram derejesine geçen ýarışda Türkmenistany türgön Sangiza Bagtiýarowa bürünç medalyň eýesi boldy. Ştangany silterläp galdyrmakda 86 kilogram agyrlygy boýun egdiren iýleşmez etekläp götürmekde 110 kilogram netije görkezdi. Şeýlelikde Sangiza iki görnüşüň jemi boýunça galdyran 196 kilogramlyk netijesi bilen ýarışyň bürünç medalyny gazandy. Şu ýarışda altyn medaly Özbegistany Tursunay Jabbarowa münasip boldy. Onuň umumy netijesi 240 kilograma barabar boldy. Kümüş medaly bolsa 205 agyrlygy galdyrma höddesinden gelen Belarusly Margarita Leshchenko iýe çykdy. Häzirde çaynyň garaşly dowlatlar ýurtlarynyň ikinji oýunlarynyň medallaryny Türkmen agratletikaçylarynyň ikisi eýe çykmagy başarypdylar. Sangizanyň üstüni we sportyň şu görnüşinden Türkmen ýygynysynyň gazanan 3-nji medallar, ýene 3 medally düzdöwçilerimiz eýledi. Mundan başga şoň Türkmen mergeni Eziz Muhammed Sahadow ýaýatma goýunça ýarışyň bürünç medalyny boýuna deňemek başardy.
Ine mehriban müştoklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny zeýetirmek isleýän habarlarymyz şordan barad. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlekim. Özbekistanyň prezidentiniň Aşgabat sammitini ýokary baha. Türkmenistanyň ýoldaşlary Singapuryň prezidentini gutladylar. Türkmenistan Asakadaky bütün dünýä sergisine taýýarlanýar. Garaşly döwletler arkalaşygy ýurtlarynyň 3-nji oýunlary Azerbaýjanda geçiriler ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan geňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki sanyny görüşýänçek hoşda bolun.